Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly we ýadygarlyk nişanlar toplumy bilen syýlaglandy. Türkmenistanyň prezidenti halkara ders bätleşiklerde we sport ýarışlaryna dünýä derejesinde baýrakly orunlara münasip bolan ýaşlara syýlaglar goşurdy. 14 dekabrda Türkmenistanyň Newit Gaz Senagat we Geologiya işgärleriniň güni bellenildi. Bayramçylyk münasibetli ýurdun Newit Gaz toplumynyň binasyny halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna Newit Gaz puwdogyna ýetilen sepkitler atly maslahat geçirildi. Şeýle hem bu ýerde Newit Gaz puwdogyna aýratyn tapawutlanan newitçilere, gazçylary, geologlary we beýleki işgärlere prezident Serdar Berdimuhammedowyň adynyň gymmat bahaly sowgatlar goşuruldy. Şol gün Newit Gaz toplumynyň medeni şäwirlik merkezine konsert geçirildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyguly Berdimuhammedow prezident Serdar Berdimuhammedowyň fermany bilen Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly we ýadygarlyklar nişanlar toplumy bilen syýlaglandy. Resmi namada bellenilşi ýaly halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly hemde hemişelik bitaraplygyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet toporuny ýol başçylyk edip köp sanly halkara çäreleri ýokary derejede geçirmäge goşan ägirt uly şahsy goşandyny hemişelik bitaraplyk siýasatyny milli kanunçylygy ornaşdyrmakda jemgyýetiň we döwletiň öňüne bitiren aýratyn görnükli hyzmatlary şeýle-de halk wekilleriniň ýurdun iri jemgyýetçilik birleşiklerinden zähmet toporlarynyň we raýatlardan gelen teklipler göz öňünde tutulup Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly we ýadygarlyk nişanlar toplumy bilen syýlaglandy. 15 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabatdaky Olimpiya şäherçesiniň başabaş töweş sungaty sport toplumyny halkara ders bätleşiklerini we sport ýarışlaryny dünýä derejesinde baýrakly orunlara münasip bolan ýaşlara hemde olaryň halipa muallimlaryna we tälimçilerine syýlaglar goşurdy. Syýlaglary goşurmak bilen bagly Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalaryna laýyklykda dünýä derejeli sport ýarışlaryny altyn medala münasip bolan turgenler we olaryň tälimçileri 2025-nji ýylda goýberilen Toyota Camry kysymly ýeňil awtobusy kümüş medala münasip bolan turgenler 70 000 manat, birinji medala münasip bolan turgenler 40 000 manat dünýä derejeli ýarışlarda kümüş we birinji medala eýe bolan turgenler taýýarlan tälimçiler bolsa 70 000 manat möçberde pul bayragy bilen syýlaglandy. Dünýä derejeli olimpiadalarda ikinji orna we kümüş medala münasip bolan okuwçylar hemde talipler 70 000 manat. Üçüncü orna we birinji medala münasip bolan okuwçylar hemde talipler 40 000 manat. Birinji orna we altyn medala münasip bolan talipler 70 000 manat dünýä derejeli olimpiadalarda ýokary netijeler gazanan okuwçylary, talipler taýýarlayan muallimler 100 000 manat möçberde pul bayragy bilen syýlaglandy. 15 dekabrda Aşgabatda täze ýylyň hormatyna däp bolan dawaralaryň başlanýanlygyny alamatlandyrýan ýurdun täze ýyl baş arçatynyň ışıklaryny ýakmak dawarasy geçirildi. Asylly däze görä paýtagtyň gözel ýerleriniň biri bolan Köpetdağ etegindäki Älim medeni diýinjalyş merkeziniň öňündäki meýdança her ýylla geçirilýän dawaralaryň esasy merkezine öwrüli. Bu ýerde belin ýaşly usyan arça oturdulyp, oň töweregine erteklerdäki ýal ajaýyp gurşaw döredildi. Köpleriň isleg boýunça Aýaz babanyň jadyl taýagynyň kömegi bilen owadan bezelen arçanyň ışıklarynyň ýakylmagy bu ýerde guralan dawaralaryň iň täsirli pursadyna öwrüli. Şol pursat ýurdun welayetlerine şäherleriň baş meýdançalaryna gurnalan täze ýyl arçalaryň ählisi jadyl ışıklarda ýalkynsaşdy. 16 dekabrda Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawa Itler Assosiasiýasynyň merkezine Türkmen Alawa itlerini ösdürip ýetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň awryl sanawyna girdilenligi baradaky şahadatnamanyň gowşurylyş dawarasy boldy. Bu çözgüç UNESCO-nyň maddi däl medeni miras boýunça komitetining Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine 8 dekabrda geçirilen mejlisine
kabul edildi. 18 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyň Berdimuhammedow Niklaus kampaniýasynyň ýol başçysy John Rees bilen duşuşdy. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň Niklaus kampaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etmekde oňyn tejribe toplanlygy bellenildi. Şonuň bilen baglykda Aşgabat şäherini gurulan we halkara standartlaryna laýyk gelýän paýtagtyň ýaşaýjylarynyň hemde myhmanlarynyň arasyny meşhur bolan Döwrewap golf klubynyň taklamasy bu hyzmatdaşlygyň aýdyň mysal hökmünde görkezildi. Gahrman arkadağımız sport infrastrukturasyny ösdürmekde Niklaus kampaniýasynyň arasyny özara hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belläp, kampaniýanyň golf meýdançalarynyň taslamasyny düzmek we gurmak boýunça alyp barýan işleriniň awaza milli syýahatçylyk zowlagyny öz beýanyny tapjakdygyny hemde onu ösdürmekde möhüm orna eýe boljakdygyny anam bildirdi. Işe wir Türkmenistanyň sport ulgamyny, hususan golf sportuny ösdürmäge uly üns berliýänligini belläp, ýolbaşçylyk edýän kampaniýasynyň bu ugurda hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge hemişe agrarlydygyny tasdiklady. Duşuň ahyryny Türkmen halkynyň milli lideri we Niklaus kampaniýasynyň ýolbaşçysy birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Türkmenistanyň prezidenti 17 dekabrda iş tapary bilen Ýaponiýa ugrady. 19 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýanyň imperatory Naruhito bilen duşuşdy. Duşuň dowamyny Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyny hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykaryljakdygyna kanagatlanma bildirilip, ýokary teknologiýalar, gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri, maglumat çözgütleri, durnukly ösüş ýaly ugurlarda özara gatnaşyklaryň hasy çuňlaşdyryljakdygyna anam bildirildi. Hususan ekologik howpsuzlyk, ýaşyl energetika, suw serişdelerini dolandyrmak, ekologik teknologiýalar ýaly ulgamlarda Ýaponiýanyň toplan tejribesiniň Türkmen tarapyndan aýratyn gyzyklanma döredýänligi aýdyldy. Şeýle-de taraplaryň ilm, bilim, medeniýet, almy we akademik alşmalar wagtynda özara gatnaşyklary işjeňleşdirmäge taýýardyklary tasdiklanyldy. Tokyo'da iş taparyny bolýan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 dekabrda öňde barjy Ýapon kampaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen işe wirip duşuşyny geçirdi. Döwlet başçysyny Türkmenistanyň ençeme ýyllan bäri üstünlikli iş alyp barýan Ýapon kampaniýalarynyň Türkmen ykdysadyýetynyň kuwadyny artdyrmaga goşýan goşandyny ýokary baha berip, olary agzalan ugurlarda täze maýa goýum taslamalaryny durmuşa geçirmäge çagyrdy. Aýratynda öňde barjy ugurdaş kampaniýalar bilen suw üçünçüligi, suw arassalamak, galnylar dolandyrmak, ýaşyl we vodorod energetikasy, ýapyk aýlanşykly ykdysadyýete geçmek ýaly ugurlarda hyzmatdaşlyk etmek boýunça anyk teklipler beýan edildi. Şeýle hem şol gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýanyň parlamentiniň Wekiller Palatasynyň başlygy Fukushiro Nukaga we Türkmen-Ýapon parlamentary dostlyk toporunyň Ýapon böleginiň başlygy Endo Toshiaki bilen duşuşyklar geçirdi. Olarda däp bolan döwlet-ara hyzmatdaşlygy, şol sany parlamentary gatnaşyklar ösdürmek bilen bagly meseleler ara alynyp maslahatlaşyldy. Hususan Türkmen-Ýapon parlamentary dostlyk toporunyň işini güýçlendirmek, iki ýurduň denan ýolbaşçylarynyň özara hereketleriniň mehanizmini ýola goýmak bilen bagly teklipler beýan edildi. 17 dekabrda Alparslan adynaky milli drama teatryny Magtumul adynaky ýaşlar guramasy, Medeniýet ministrligi hemde telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tarapyndan bilelikde gurulýan ýylyň parlak ýyllygy adly aýdymsaz bäýatleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Bäýatleşigiň jemleýiji tapgyryny ýurduň ähli vilayatlarynyň saýlanyp alynan 17 ýaşdan 35 ýaşa çenli bolan 10 aýdymçy gatnaşdy. Gatnaşyjylaryň biri sagly, biri bolsa sagsy görnüşde 2 aýdymy ýerine ýetirdiler. Bäýatleşigiň ýeňijisi Gowher Hajymradowa boldy. Oňa göçme Kuba we baş bayragy bäýatleşigiň geçen ýylky ýeňijisi Durduýew gowşurdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna laýyklykda ýaş estrada we höwesçiň aýdymçylaryň 10-sy Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy atly ýadygärlik kümüş nişany bilen syýlaglandy. Kararda bellenilşi ýaly syýlaglar ýurtda alınıp barlayan giň gerimli işleriň, agdyr halkyň bagtyar durmuşynyň, milli däp desturlaryň gadymy gymmatlyklarynyň, öz bolşly medeni mirasynyň ähmiýetini Döwrewap aýdym sazlaryň üstü bilen münasip wasp etmäge, goşan ul goşantlaryny nazara alyp, şeýle hem Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk
hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli gowşurly. Dünyadäki habarlar. Konservativ siýasatçy Jose Antonio Cast Çili'nin prezidentinin saýlawlaryny ikinji tapgyrda ýeňiş gazandy. Cast üçin saýlawlaryň 58,61 göterim ses berdi. Oň garşydaşy Janet Haru üçin saýlawçylar 41,39 göterim ses berdi. Cast döwletiň ykdysadyata goşulmagyny azaltmak, jenaýatçylyk we bekanun migrasiýa garşy görüşi berkitmek ugruna çykyş edýär. Çili'nin täze saýlanan prezidenti 2026-njy ýylyň 11 martyny 4 ýyl möhleti bilen wezipesine saýlanar. Şwitsar Halk Partiýasyna bolan minister parlamentda geçen ses berilişikde üçüsi tarapyndan gollanmagy netijesinde prezident wezipesine saýlandy. Radikal Liberal Partiýadan bolan Ignacio Cassis sesleriň 190-synyň 144-sini alyp prezidentin orunmasary wezipesine saýlandy. 66 ýaşly Permelan geljek ýyl wezipesine girişer. Onun Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gümrük paşlarynyň azaldylmagy babatda gepleşiklerden möhüm hyzmaty bitirenligi bellenilýär. Kinorežisör James Cameron dollar milliarderlaryň sanawyna girdi. Oň emlägi 1,11 milliard Amerikan dollary bahalanýar. 71 ýaşly Amerikan rejissörüniň emläginiň köpelmegine oň täze Avatar Alaw we Kul filminiň 2 milliard dollardan agan kassa ýygymlary sebäp boldy. Forbes jurnaly Cameron'yň milliarder rejissörleriň sanawyny 5-nji orna eýleýänligini ýazýar. Öň bu sanawda George Lucas, Steven Spielberg, Peter Jackson girdi. Cameron Terminator filmi bilen meşhurlyk gazandy. Titanic we Avatar filmler üçin Oscar we 2 gezek Altyn Globus bayraklaryna münasip boldy. Sport täzelikleri. Marokkanyň milli futbol ýygnysy 2025-nji ýylyň Arap milletleriniň kubogy ýarşynyň final oýunyny Iordaniýanyň toporuny utup ýeňiji boldy. Duşuk Katardaky Lusail stadionuna geçirildi we goşmaça wagtda 3-2 hasabyny tamamlandy. Marokkanyň ýygnasynyň düzümini Usama Tanane we Abdurrezzak Hamdallah gol geçirdi. Garşydaş topordan 2 gol hem Ali Olvan girdi. 100-nji minutda ýeňiş golny Hamdallah öz hasabyna ýazdy. Marokko üçin bu titul taryhda 2012-nji ýyllaky ýeňişden soň ikinji boldy. Rusiýaly Murat Gasev agyr-agramda bütün dünýä boks assosiasiýasynyň ýygyderli dünýä çempionu titulunyň eýesi boldy. Dubayda geçirilen IBA Pro 10 ýarşynyň esas söwüşini ol Bolgariýaly boksçy Kubrat Pulevdan üstün çykdy. 10 raundlyk söwüş möhletinden ir tamamlandy. Gasev garşydaşyny 6-njy raundda nokauta getirdi. 32 ýaşly Murat Gasev üçin bu üstünlük 7 ýyldan soň dünýä çempionu adyny gaýtaryp alanlygyny anglady. Indi oň professional sanawyny 2 ýeňiliş bilen 33 ýeňiş 26 nokaut bilen bar.